Hemen salam dostlar, qovmu adaylar, canınız sağmı. Bugün Jason Nur YouTube kanalımızda təzə kontentə başlayaq. Daşarı yurtda Türkmenlerin yeri. Hemen aklınıza neyme geldi, neyim çünkü elimizde Starbucks'ın adını saklayan reklama değil, yanlış düşünmem. Ben elim bilenken dirjir dedi, yani elim bilenken hareket edenim için, bir elimem cüyüme falan köp hareket etmediği için. Ve bugünkü kontentimiz Daşarı yurtda Türkmenlerin yeri. Yani bugün ben size bizim Türkmenlerimizin Daşarı yurtlarda özlerinin yerleri bilen, kurdular, işleri bilen tanıştıran ve bugün birinci Madina men Brom'un yeri bilen tanıştıran 3. salonuna geldik. Ekskluzif, Saphi ekskluzif 3. salonu, 3. yeri. Entek yan açtılar, yan başladılar işe. Bugün sizi şu yer bilen doğal şekilde tanıştırayım. Bu vlog has köp, bu content has köp, kıyılara gıdıklı olan. Saphi ekskluzif 4. etaj. Madina salam, qavmi. Нормально, как у тебя? Menem qavi yaman deyil. Madinani fikrimcha men kanalimdagilar ko'p tanıyasiz. Birinchi videomuzda men Madinani salonuna bordim. Yodingdami? Да. Master mendagi perchatka bir shu bir alacak. Yani Black Star'daki perchatka var yani. Da qara. Помню. 2 yil bo'ldi примерно, 2 yil bo'lib keladi. Şöylemi? 3 yıl bo'ldi. Şöylemi. Tak, Madina'nın təzə salonuna geldik. 3. lokasiyası, 3. yeri nerede? Şişli merkez. Şişli merkezinde yani Mecidiyeköy'e yakın. Ben lokasiyanı aşağıda koyup geçeceğim. Adresi yanına aşağıda koyup geçeceğim. Yani ilk bilen kutlu olsun diyelim. Jason adından, Mecit'in adından ve indiki diyecek zaten. Ululuğu. Neçə kvadrat metr? 500. 500 kvadrat metr. 500. Ortaça berdi neçə adam işlerdi fikir edeyim. На маникюре у нас будет примерно 15 человек, на ресницах 4 человека, перманентный макияж 2 человека, стилист, визажист, магазин, отвечающий по 1 человеку, преподаватели 4, офис, колл-центр у нас 5 человек, ресепшн, встречающий гостей, ну, как бы плюс еще 5 человек. Примерно 30. Ortalama deyip Türkçe geçtim. Ortaça 30 adam işler deyip fikir edeceğiz. Böyle geçelim. Türk ses köpte. Еще студия не готова, некоторые недоделки делаем, телевизор повесить, зона ожидания гостей придет с шоколадками, угощениями. Biz böyle открытие salonunda, Madina открытие salonunda geldik. Kutlamana geldik. Berinin открытиесini kutladık. Şimdi bize Madina, nerede ne varlığını görüp geçer. Магазин мы уже прошли. Magazin. Магазин продаж будет. У нас здесь будет VIP-комната, обслуживание по всем направлениям для VIP-клиентов наших. Sağ ol. Да. Здесь будет у нас академия, здесь обучаются маникюру, педикюру, ногтям, наращиванию. Berda dırnakları ve atları. Dırnağı öğrediyen onu. Здесь все по ногтям. Здесь Dinge отдельно дырнак только, o. да, ногти. Dırnak okolyan klas diyelim. Bizim dilinde de fınt. Здесь у нас будет как услуги, так и обучение. Здесь доступ повесили, ногти, ресницы и перманент. Перманентный макияж, колледж макияж. He. Resnica yani kirpik makyajları oluyor ve permanentli makyaj deyince de kaş oluyor, doğru mu? Да, 2 года, которые не стирают. 2 yıl. Как татуировканın beylek görünüşü. Здесь у нас стерилизационная комната. Здесь гости не входят наши туда, потому что здесь все инструменты дезинфицируются и стерилизуются. Arasaçılık mekanı. Arasalığı için. Дальше у нас идет косметология. Time mı? Здесь нет еще. In the time'dan o. Просто, да, какие-то мелкие недочеты доделывают. Здесь можем пройти, да?
Здесь у нас тоже уже почти все готово. Осталось завести некоторые материалы, лаки и все, что связано с ногтями. Здесь у нас будут одновременные услуги, то есть маникюр, педикюр, чтобы быстро сделать за 2 часа, мы используем одновременные услуги. То есть 2 мастера одновременно делают. Hem elinizin dırnağı, hem ayağınızın dırnağı bir vaqtda, ikisini bir vaqtda edip bolýar. Gowy hyzmat aslında vaqt ekonom. Здесь дальше брови у нас делаются. Kirpik. Qaş. Brovi, qaş. Gowy? Дальше и последнее у нас идет. Здесь у нас сейчас устанавливается мойка, чтобы мы мыли волосы. И все, что связано с волосами, окрашивание, ухода за волосами. Дальше прически, макияжи будет здесь проходить. И также, кроме этого, у нас будут проходить мастер-классы. То есть из других стран будут приезжать преподаватели и их обучать. То есть обучать всех, кто в Стамбуле. Urvin. Berekella. Näme diýen? Bärden ýene bir zat diýip geçelim. Ýanky saç üçin, doğrumu? И макияж. Saç üçin daşary ýurtlardan İstanbul'a gelip ýene öwredýänler bolýar. Tam muallimçilik, bugalymçylyk, makyajym bolýar diýär Madina diýişine görä. Karoçy men kemme tema boýunça goýup geçen bir zat göklenjakdym. Mysal üçin EM diýeli. Sen bu tarapa geçsen men bu tarap rakursum owadan da. Diýeli EM işi bilýänler bar. Şu portret owadan berden gelip şunun önünde duralım, şunun owadan eken. Diýeli EM işi bilýänler bar. Ya da EM işlep ýörler. Ya dırnak üçin, tapal diýip gaş üçin, kirpik üçin işçi işlejek. Kim bilen habarlaşmak? Mysal üçin sen bilen habarlaş. Bilýeli rus dilinden bilýär diýelim mysal üçin, ya türk dilinden bilýär diýelim mysal üçin. То есть и на турецком, и на русском, и на английском мы отвечаем всем. Нам достаточно знать один из этих языков, потому что у нас в студии находятся переводчики. То есть все администраторы знают 3 языка, и они помогают перевести и клиентам, и мастерам. Да. Masteran perevod edip berýärler, klientam pисать perewodçyklar на bar. Instagram, Ansat terjime edýän adamlar bar. Ýa. Tak, indi diýjek bolýan, şolar iş gözläp kime ýüzlenmeli, bärden iş gerek У нас есть bolsa. менеджер по персоналу, по набору персонала, и пишем ей. Biram men Madinaň özüňem Instagram belek geçen, Madinaň öz Instagramyndan goşulyp has ýakyndan köp zatlar bilen tanyşyp bilersiňiz, köp kime akça, Madinaň özü bilen. Tak, bärde kakras şu akça diýen wagtym ýadyma düşdi. Jaytnurdan gelenlere neç procent skidka bolýar? 15% можем сделать 15% skidka. на все услуги. Hemme işdi boýunça. Ýadynda tak. İlki etdirýän, son kassa var ýanynda. Planşa diýenden soň men Jaytnurdan geldim diýseňiz, ýa-da Mediatymdan geldim diýseňiz 15% skidkany bar. Кроме этого, добавлю, что у нас скоро будет лазерная эпиляция, поэтому, когда мы уже сделаем кабинет, который сейчас готовится, то уже могут приходить и на лазер тоже. Все по скидке. Feng Shui. Это наш офис. Это офис. У нас также есть еще 2 студии. Это 3-я, поэтому девочки здесь занимаются звонками, общением с клиентами, записываем, все записи ведем через колл-центр. Это такой колл-центр. İşte. İşten açık olsun Azar. Sağ ol, спасибо. Näme diýeli? Men hem şu pursatdan peýdalandım da edil toýdaky ýaly başlaýyn. İşte nesip etsin ýanky diýişimizi alyp. Hemme hyzmatlar boýunça men aşakda Instagram salgylarına goýup geçerim we beýleki nomer salgylar, adresler, hemme zatlar goýup geçerim. Belek geçen näme üçin? Sebebi Instagramda bularyň prikol videolary bar. Gyýlar siz hasam halarsynız, siziň temaňyz, dyrnak, kän prikol videolar bar. Girersiniz, görürsiniz, halasanız, agda bolarsınız, patpiska edersiniz, täzeliklerden habaryňyz bolar. Şeýlelik bilen bölümüň soňuna gelýär. Ütkeşik kontent pikirimçe näme üçin? Потому что orçça goşmaýym. Sebebi biziň türkmenlerimiziň işleri bilen sizi tanıştırayın, yerleri bilen tanıştırayın sizem. Biziň türkmenlerimizin işleri bilen, hyzmatlarynyň ulanyň, peýdalanyň. Iň esas zat, hemişe aýdyşymyz ýaly. Ödüňde gowy serdiň, hoş, sag bol.